Assalamu alaikum hormatly izleyiciler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2025-nji ýylyň 15-nji iýuny Ada Türkmen kanalymyzyň nowatda gepleşigi. Bugünkü gepleşik söhbetdeşlik görnüşinde geçirilýär. Gepleşigimiziň münhamy mehmany Türkiýanyň Edirne şäheriniň Trakya Universitetiniň professory, alymlaryň doktory Abdurrahman Diýoji gatnaşýar. Özi asly Eýranly biziň ýyldaşymyz. Hoş geldiňiz Abdurrahman. Sağ ol. Sağ ol Murat dostum. Köp sağ ol. Öňem Oy, bir kedek bir gurlaşypdyk Eýrandaky wakalar barada bir gepleşikler edipdik. Indi bu gedekki gepleşigimiz hem Eýrandaky häzirki bolup duran pajiýaly wakalar hakynda boljak. Indi sizem ýakyndan habarlasaňyz Eýrandaky ýagdaýy sebe Eýran siziň bir watanyňyz, öz watanyňyz Türkiýede ýaşasaňyz da minni köp ýyllar bäri. o, Aňyrda dogan garyndaşlaryňyň bardygyny bilýän, tanyş o, bilişleriňiň, dost ýarlaryňyň bardygyny bilýän. Edil şugun kugunini ýagdaý nähili bir umumrak ýagdaý türkmenliň ýagdaý nähili siziň we dogan garyndaşlaryňyň ýagdaý nähili olaň häzirki bolup duran wakalara reaksiýasy nähili sebäbini dinleýijilerem habarlydyr diýip umyd edýän sebäbi bütün dünýä habarly şugun kugun gaýtaçyk ýatladayyn ha şu geçen hepden şu günde geçip barýan hepden 5-nji gün daňdanlar Azraýlyň Siýanistlik hökümeti Eýrana garşy duýdansa ýagdaýda hüjüm edip başlady. Howa hüjümlerini amalaşyrdy. Hem uzakdan atýan raketalar bilen hüjüm etdi, hem uçurlar bilen hüjüm etdi, hem dronlar bilen hüjüm etdi. Ýagny Eýranyň öz territoriýasyna Azraýlyň Siýanistlik güýçleri öz dronlaryny getirip ýerleşdirip şo taýdanam hüjüm etdiler. Netijede şo taýda bir giden ýagny Eýranyň harby güýçleriniň ýol başçylaryndan aradan çykanlar we öldürilenler bar. Ondan Eýranyň men bilişime görä adından 5 tany ýadro ilim boýunça alymlary, fizika urundan alymlary öldürilýär. Ondan daşaran bir giden ýene-de resmiýetlerin içinden ölenler bar. Hem paraha diýilen ilatdanam şugun kugun ölenlerin sany gaty köp diýilip habar gelýär. Olam artık gidi otur sebäbi Azrail öz hüjümini bet edýän oňun şondan ýaly şol 5-nji gün daňdandyr ýaly şol 13-nji iýulna daňdandyr başlady. Ondan Eýranam jogabyny berdi. Eýranam jogap berýär başardygyndan ädir men käbir nemelerem görkezä şu taýda kadrlary şu Eýranyň beren jogaby hem ýanky Azrailin eden hüjüm ma şondan men käbir zatlar görkezä. Ha birinjiden şu taýda men kartany görkezip duryn görýänsiňiz Abdurrahman. Ine şu da kartada Eýranyň ine kartasy hem şoň edilýän hüjümüň uğurlary. Ine Azrailň ýerleşýän ýeri orta ýer deňiziň kenarynda. Azrail şu taýdan raketa ýa-da uçurlar bilen hüjüm edenini Ýordanyň üstü bilen geçmeli, Iranyň üstü bilen geçmeli ýa-da Siriýanyň üstü bilen geçmeli ýa-da Saudy Arabistanyň üstü bilen geçmeli. Şo geçip ine şu hüjüm edip otur. Indi bu Arap ýurtlaryndan hiç buňa päsgelçilik ýok ýaly. Sebäbi eger Arap ýurtlary Eýranyň tarapyny tutup şoňa päsgelçilik berjek bolsalar bulan ýagdaýy bar, ýagny öz howadan goran raketalar bilen Azrail'in uçurlarına garşy olar atyp bilerdiler, atyp ýere de düşürbilerdiler, emma eden oklar şonu ne Irak tarapyndan edilýär, ne Ýordaniýa tarapyndan, ne Saudy Arabistan tarapyndan, ne Siriýanyň häzirki terror hökümeti tarapyndan edilýär. Hiç bir päsgelçilik ýok. Indi Eýran özüni gorajak bolýar, Eýranyň goragy gaty bir güýçli däl ýaly sebäbi urulýan urgular nyşana diýýär baryp ödem köp ýykan ýumrançylyklary boldy. Ondan indi şu taýda edil häzir soňky wagtlaryna gelýän maglumata görä Eýranyň şol newit saklanýan ätiýaşlyk ammarlaryna urgulypdyr dürli ýerlerde. O taýda şu taýda şähranyň etegindäki bir newit ammaryna urulan neme bar. O taýda da 100 miňlerçe tonna newit saklanýar. Ondan başga da käbir şäherlerde şular ýaly urulup häzir hem newitiň bahasy gaty ýokary galar diýilip garaşylýar. Olam dünýäň ykdysadyetine de uly ziýan ýetirjek häzir gymmatlaşyk, inflasiýa boljak. Ondan Eýranam jogap edip näsoňky ýene 2 gün bäri öz raket oklaryny atýar, käbirleri köpüsi ýetenok, köpüsi ýokarda urulyp ýere gaçyrylýar. Sebäbi Azrailň howa goranyş güýçleri boýnalmaly gaty güýçli. Ýene şonda da şolon paýtagda Tel Aviwiň hem territoriýasyna baryp düşen
Giper seslenem yokurdu uluk yankı çaldıçyan raketelen käbirler barıp düşýän Ha, şurada hipersonik. ine şu Tel Aviv'in asmany şu häzir görürsüňiz ýokurda ine şu Iranyň raketeler peýda bolýar. Azrail'in hava güýçleri goranýa, olar ýokurda käbirlerini urup neme diýe öňüne alýar. Emma ine käbir raketeler barıp Tel Aviv'de başga şäne baş görýäňiz mine şu raketeler barıp düşýär. Hı. Şol nişanasyna ýetdi. Umuman Iranyň atan raketelary köpüsi şo barıp ýetmese de ine şu Tel Aviv'in merkezine barıp düşüp durda. Ha. Umuman eğer şolar ýaly ne Izrail'em jogap berjek, ýene jogabyny güýçlendirjek. Biz inni öz saýyurdaşdan budam çagyr ýasyp, eğer Britaniýany çagyrdy, Britaniýa ýa otak öz güýçlerini ýollap otyr. Amerikan Birleşen Ştatlaryny Donald Trump'am bidem diye pikirlenýär, silenýärli bir beýan etdi da. Eger diýdi haýyş gelse Izrail tarapyndan hemem eger biziň hem bähwidimize ziýan ýetjek hereketler edilse diýe İran tarapyndan onda bizem gollaw berer sip eýem ýanky Anglo-Sakson ýurtlaram häzir görüp otyr, taýýarlyk görüp otyrlar. Ýöne Britaniýa eýem goşunlaryny berdi. Ýanky deňiziň üstü bilen eýem ýollady, ýollanyny aglan etdi. Häzir ýakyn wagtlarda diýmek ýagdaý hasam dartlandaşyga meňdeş dartlandaşar şeýle diýişe dartlandaşar diýip garaşylýar. Inni umumy ýagdaý nähili Abdurrahman inni senin dogan garyndaşlaryňdan tanyşyp işleriňden gelýän maglumatlar nähili halkyň öýde şuňa nähili reaksiýa bildirýär. Bir tarapdan Iranyň ruhany rejimi köpden ýary adamdan gaharly adamy özükdirip gelýär. Hakykatdan bir olan alyp barýan siýasatyndan ilatyň köp bölegi koşal däl, onu biz bilýäs. Ha. Ondan ýönünni bilşiňiz ýalyny geçen ýylyň maýynda Iranyň odalky prezidenti Ibrahim Raisi gümürtük ýagdaýlarda howa uçury helakçylygyna uçurap aradan çykdy. Olan gümürtük onam burnu ýörüýte gurnulandyr diýip hataplaýanlaram bar. Ýok diýe teknikini ýatarlyk sebäpli boldy diýenlerim bar. Indi ondan soň Iranyň prezidenti çalşyrly, ýa-ni Masud Pezeşkiyan geldi häzir kawdyny ýurdu dolandyryp otyr. Oň rolu nähili? Indi olan bir hil gün watar tarapdarak bolur, has bir ýumşagrak siýasat alyp barar diýip garaşyldy. Ol gelen soň siýasy ýagda üýtdemedimi? Ýa-da şol ruhanydan häkimiýeti has ondan üstün çykyp halkyň henidem gahar gadaby öjüp durmy? Indi şu ýadyrky bolýan wakada umuman men diýjek bolýanlarym İran'ın halkı yurdun häzirki ruhanylaryny aýplaýarmy bolan ýagdaýda. Ýagny Izrail näme üçin hüjüm etdi diýilen sonra ýa çykýarda Izrail'in hökümeti aýdýan bolan Siyonist hökümeti İran ne özüniň ýadro ýarak programmasyndan el çekenok diýär. İranam diýär ýadro ýaragyna eýe bolsa onu öňü bilen bize garşy ulanjak diýip howpa diýär. Şonam diýär İran'yň hökümeti gizlänok diýär. Bir tarapdan şeýle, inni İran'yň hökümeti şuňa sebäp bolan ýaly bolup görünýär. İkinji tarapdan eger kimde bir ýerine ýadro ýaragynyň balygy üçin hüjüm etmeli bolsa, onda Izrail'in özünde ýadro ýaraglar bar. Onu gizlänok Izrail'in hökümeti. Onda Izrail'in ýadro ýaragy çögerege howp salanokmy ýakyn günler sebitinne. Onu hem üçin İran özüni goramak üçin ýadro ýaragyna eýe bolmaly. Olar ýaly soragan bar. Inni umuman halkyň öýde şu meselede has ýurdun hökümetine garşy, häkimiýetlerine garşy gahar gadapdamy, häzirki emelegenen ýagdaý sebäpli, ýa Siyonistlik döwletiň hökümetine garşy has gadaply duýgudamy. Umuman şu arada aýdyp geçdi. Ondan soňky meseleler barada häzir ýene gurrun eder. Tamam, Murat. Yani sen öz beren görünlerini hem zady bir umumy suratda taýýarlap orta atdyň. Onlar bir-birden açyklanjak, bir-birden gitmeli bolýar da. Kän meseleleri orta atdyň. Men şoň niresinden başlaýyn, ýa-da şu wagt. Ýöne esasy da halk şu wagt halkyň gahar gadaby özüniň hökümetine garşymy, Iranyň hökümetine garşymy. Sebäbi ýadro ýarak programmasyna el çekenok, şoň üçin Izrail hüjüm etdi.
Indi diýmeň onda Iranyň öz hökümetiniň günäsi bar. Näme üçin ýadyra ýaraw programmasyndan elçekip bolýanno bizde ýadyra ýaraw bolmaz. Inha himmedat açyp gelin barlaň diýip şeýdip meselen şöldüp bilerdi parahatçylyk ýol bilen ýen pikir dörer. Ha. Şimdi Ýa-da İran ýa-da ha. halk Iranyň halky Azraýlyň hökümetiniň günäkärligi hakykatdan siz günäkär näme üçin biziň ýadyra ýaragyny eýelemäge, eýe bolmaga şoňa hakkymyz ýok diýilen duýgudymy nähili? Bular gaty köküni ağırtarıp kökünden başlamalı görünürler de anartından. Ha Ben o de kökün. bäherlerden geleyim. 2 ay ver şu Amerika ile İran arasında oturuşuklar oluyor alaşmak için. Şol sonra Trump'ın öne sürüyen şerti şey. Siz yadro zat bolmalıyan eğer isleyen bolsanız yani radyoaktif güçlerini isleyen bolsanız daşar bir yurtta oldun. Siz gereğini alıp durun. Onun artık nasıl ne edecek? Onun artık masbolo ereninde şol da yol açıya da salınmağına yadro silahların, yarakların. İran'da aslında 10-40 yıl, 35-40 yıl bir yer üstüne iş yapıyor. İşleşi de sonuna bir yüzdeler var da eğer her radyoaktif güçleri her bir yurda gerek onun elektrik için başka güçler için yani son yüzdesi var mı? %3 olsa 4 olsa bir belli yüzdesi var. Son bilen öz belki normal enerjisini alıp biliyor. Mhm. Yani İran'ın kış vat %60'a varıptır. İran'ın kıyı. Yani yaraw Ondan döret onun yaraw döretmäge yani mümkinçilik bar. yeni 30 gitse %90'a varsa şu yarak öğretip biliyor. Mhm. Bu bir mesele. Ondan olarak İran'ın son öğretmeyi istemeyiyorlar. Neymiş istemeyiyorlar? Bir ideolojiya, bir iki karşıtlık var. Arada bir düşmanlık var. Bir tarafta Yahud dini olan ol Siyonist, İsrail. Bir taraftan da bunlar da ideolojiya. Hem de zadi din esasında, Şii mezhebi esasında kurulan bunları öğretti kıyamettan öncü dünya Şiiler almalı, Yahudlarla uruşmalı, Yahudları yok etmeli. Ondan sonra Mehdi gelmeli, kıyamet gelmeli, şöyle düşünceler var. Hı. Ha. Edip sonra mendeş Yahudlar da İsrail'de de var. İsrail'de de şu dünyanın bir tohumunu, şu Türkiye'nin bir bölümünü, Suriye'nin bölümünü, hatta İran'ın bir bölümünü almalı, bir ulu bir Yahud devleti olmalı, Yahudlar hakim olmalı dünya, kıyamettan önce. Mhm. Ondan bu dine düşünce olup içinde haliyen zat değil. Şunu siyasete de karıştırıyorlar. Şu an 40 yıl beri İran İslam Cumhuriyeti Yahudi yok etmeli. Yahudi de İsrail'i yok etmeli ya da. Ayıp diye, gönü ayıp diye dile getiriyor da. Mhm. Ondan, onun bir sebebi yine de o Filistin'i, o taydan zulümler oluptu milletini, elinden aldılar topraklarını. Vakti o savaş oluyor arasında. Bu da o taraftan bir hayvat atmalı oluyor İran'da, İsrail'e. Hayrat atanla tiyatro zatlardan bir gün yok edecek haritadan zattan çözmeli, ayırmalı şunu. Kalendarda görünmeliler. İsrail. Şeyli hayvatlar var da onun İsrail ciddi alıyor da. Bu yani yani oynap geçilecek görünümler de olur bir tehlike havuk var üstümüzde. Kıyametten alacak diye memnun yok eder diye düşünce var da. Mhm. Eğer İran şunu hiç sesini çıkarmadan aşağıdan yok men şu barışçıl bir dostluk yüzünden insani yüzünden bir kuvvetlara feylalanacak deyip şonyali sosiyat atıyor dem olsa İsrail'de de değmedik bolsa yok edecek değmedik bolsa belki bu kadar olmadı. Bunu yamansa. Karşısında dururlar ya Amerika başka güçler. O kadar onu yani alerjik olmazdı. Hassasiyet öğretmezdi. Biz Türkiye'de de yaşansak da Türk kelimeler karşıya ona bağışlan şu vaktin aydın. Düşünükli, düşünükli. Şol için şimdi o taraftan ol. Şimdi sen bir yurt bula daşarı siyasetini şoňa döredipdiň. Bir tarapdan Siriýa garşyyan bir näçe şeýi bolsa şonu gollaýan, bir tarapdan Yemen'e karşıyan, ortadan Irak'ta ne ayıl onu görüyen şu ideolojiya düşünce siyasetin doğrudan bir yönetici verdi sözde der. Ve şu Beşar Esed'i saklayan İran, Yemen'dekilere yarak iyi veren İran,
Bagdat'ta, Irak'taki oldu yani Şiidatları İran. Ha, şu siyasat yönü bir yerden gelir geçer görünler. Onu ciddiye almalı oluyor. Çıllakay bir zat bağırda. O bir taraftan. Şimdi sen ne diyen sen Amerika'da var. Yadro yarak. Ruslarda var, Çin'de var, Fransız'da, İngiliz hemmesinde var. İsrail'in özünde benden emçiyim olmalı diyen. Sen de özün o taraftan haklı görkeyen olsan. Milli bir düşüncen ma ya da ideolog zatların ma bir özüne uğrar armağan maksatların var. Sen özün haklı olup sonra yetecek bolyan. Yönü bir mesele var. İran şoňa ýetjek bolup hemme bir ýurdun ösmügi şertleri, puly, baýlygy hemme zat şo ýola goýdy. Öz halkynyň ýaşaýyşyny, baýlygyny, o ýaşaýyş şertlerini ösürmedi, rahatlyk getirmedi bar pulun, neftin pulunu, gazyň pulunu o Suriýadaki sowuşýarlar, Siriýadakileri, ya Irakdakileri harjady. Ya ýanky adam şol Hamas İsrail'e baştası dopulup başlawan, şonda başlatda 7 Ekim'de. Ol şonon İran'dan buyruk alınan, emir alınan. Munyň üçinem İran halky razy däl. Razy däl. Şol üçin arasynda ayaklanýarlar, töçe çykýarlar. Köçe çıkallarını görýän adam küçüğün içinde näçe müň adam öldürýärler. Adam. Şu wagt İsrail İran'a saldırıp yani dopulşuk edip de ölelerin meçhuri 150 adamına geçiptir. Bir savaşta çıkıyor. Sen özünki iki adam, iki ünlü, 2000 adam öldürüyor. Ne hemşim sen sesin yatıracak, boğacak, sesin çıkmalı yani. Hiçbir karşı çıkan olmalı men edeceğim. O millet ona bir milli mesele deyip bakmaya, yadro yaraklara. Bizi peydatı näme deyip bakya. Ne Ol düňeşe hakimiyet özüni tutmak üçin böyle ya peýdalanýan bir ýol azap. Bolyan Abdurrahman, indi şu ýadro ýarak meselesi köp ýurtlar ýölerinde şu bar ýurtlar Naýdaly Demirgazyk Koreýada da bar. Demirgazyk Koreýada da bar. O. Indi şu çakaçyn Demirgazyk Koreýaň teoriýasyna bar bilen ok. Günwatar ýurtlar. Sebebi O. gorkýarlar. Ýadro ýarak diýmek näme? Ortalarda bir söz var. Sdерживающая сила diýip. Ýagny sen düşmanyny saklayan bir gural. O. Düşmanyň üstüne hüjüm etjek bolanda şonu saklap bilen güýçden biri ýadro ýaragynyň bolmagy. Ol ýadro ýaragynyň bolmagy hukman düşmanyňa garşy ulanmak üçin öğretmek däl, şuň kugün düşmanyňdan gorunmagyň bir serişdeti bolup durýar. Mesela O. şimdi Orsiýada alyp görelim, Orsiýet dilen näder? Orsiýada garşy günwatar ýurtlar diýişlerini gyjaya. Tutuşu NATO, Orsiýada garşy işläp otýur. NATO beleleşigi. O. Emma Orsiýada goşun sürüp bilen ok. Olaň bar edýänler näme diýär? Ukraina ýara berýärler. Pul O. berýärler. Ýöne özleri urşaga girip bilen oklar. Sebäbi Orsiýadyň öz harby doktrinasynda bir zat bar. Ýagny Orsiýetiň ýanky bitewligine daşarky düşman güýçler tarapyndan darba urulsa içine girip onu Orsiýet özüni goramak üçin ýadro ýaranyny ulagunmaga çenni özüne ýanky hukugyny goýýar diýip ýazyldy da. Şoň üçin O. hem çekinýärler. Günwata Demirgazyk Koreýada bir kiçijik ýurt 25 milyon ýaly bir ilaty bar. Ýöne şondan hem gorkýarlar. Sebäbi şonda ýem ýadro ýaranyň bardygy hakynda maglumatlar bar. Demek İran'ın hem hükümetinin siyasetinde düşünüp boljak. İran hükümeti diňe özüni goramak üçin, ýagny şol ruhany rejimi, diktator, awtoritar rejim özüni goramak üçin şol edinjek bolýar ýa-da döwleti goramak üçin edinjek bolýar şol. Geljegiň hem aladasyny edip. Olar ýaly mesele de bar. Bolmasa eger aýdalynny teoriýa taýdan aýdaly. İran'da hiç ýarag ýok diýer. İran'da ýadro ýaragam ýok, hemik ýaragam ýok. Hatta ullokan bir harby güýjem ýok diýeli. Ullokan harby güýjem ýok diýeli. Aýdaly. İran'yň bähwidine bolarmy şol? İran'yň daş tögereginde İran'a garşy hukuk falýan güýç ýokmy? Öňe bilen anşýan işler bar. Bar ol. Ondan ýene bir zady ýatladan şu taýdam. İran'y döwlet hökmünde ýok etmek plany
Siyonistlerin eline bardygy hakynda 80-nji ýyllarda dokument çykdy. 80-nji ýyllarda Siyonistlerin ýakyn günler boýunça planyny bir ýörüte plan çykdy. Onu men gepleşiklemeniň birinde görkezdim. Şu dokumentde de görkezlen, ýagny bir giden musulman ýurtlarynyň içinde İranam sanawda dur. Ýagny Siyonistlere garşylyk görkezip biläjek ýurtlaryň biri hökmünde. Oň üstesine 2001-nji ýylyň sentýabr 11-nji sentýabr wakasy bir waka boldy Amerikada, ýagny terror hüjümini amala aşyryp uçur bilen ýagny Söwdi Amerikalylaryna urdy diýilip ýaýratyldy. Onu kim urdy? Onu terrorçylar urdymy ýa Mossad etdimi? Onu ýa CIA etdimi? Ýagny Amerikan öýde gurunat diýilen teoriýa bar. Ýöne şoň edili ýa-ni bilen ady belli Amerikan generallarynyň biri, men onuň suratyna görkezýin. Oň adyna Wesley Clark diýilýär. Ödem armiýa generali, 4 ýyldyly armiýa generali şol çykyş etdi de bir da aýtdy. Ödem beýan etdi, eden beýanaty şu adam dur YouTube'da. Bir de diýdi 11-nji sentýabr wakasynyň ýa-ni bilen bire ýokardan biriň dil ministrligimizden görkezme geldi. 7 geljek 5 ýylyň dowamynda biz 7 tane ýurdu weýran etmeli. Ödem weýran etmeli. Diňe bir çodum bolam däl, alaram bermeli, weýran etmeli. O ýurtlar şo taýda sanaň zanak geçýär, şu adam dur bu adamyň şu aýdanlady. Irak, Siriýa, Liban, Libiýa, Somaliýa, Sudan, iňsoňunda da Eýrany biz ýok etmeli. Inni soraw bize çykýar. Şonda soraw berýärler-de bu eden çykysynda bir näçe gedek bir çykyş etdi şo mesele bar. Bu Amerikan bakwy düşünme. Bular näme Amerika näme diýen etdi? Irak näme diýen etdi? Ýa Siriýa näme diýen etdi? Ýa Liban näme diýen etdi? Ýa Libiýa näme diýen etdi? Ona şo taýda şo berilen jogaplaryň biri Izraýlyň bakwy düşün. Ýani şu zatlar kimindir biriniň bakwydine bolmaly bolsa öňü bilen ýakyn günne gorda Izraýlyň bakwy. Inni şu taýda Sultanowda görkezlen ýumurtlaryň tashem mesleýilen ýaly soňky ýyllaryň dowamynda hakykatdan hem weýran edildi. Şuň kugun Iragam inni döwletlik status bady pasaplama gatykyn ala Irak ýa-da öz başyny ödem çarany. Onam näme netijesinde boldy? Hamala şo Saddam Hüseyni diktator rejim ýa-ni rejimini ýok etmeli, ýurda demokratiýa getirmeli, boşun sürdüler 2004-nji ýylda. Onu biz bilýär. Soň Siriýany böldüler, parçaladylar. Nämedir kugun Siriýa terroristlerin elinde. Onu biz boyuna alsaň hem şeýle, boyuna almasaň hem şeýle. Ol islamçy terroristler aldy häkimiýet. Köp böle onu. Libanyň ýagdaýy Libanyň gün ortasyna ýam Izraýly eýelä otur. Libiya, Muammar Kaddafi'nin Libya'sı 2011-nji ýylda weýran edildi. Bulaşıklyk kädir o taýda. Somaliya içinde terrorçylardan doly. Şu plandan soň bolanlar. Sudan 2 bölünýär, ýa-da 3 bölünýär otur. İçi terrorçylardan doly. Indi kim gali? Indi diňe iň soňunda şo sanawdaky iň soňunda duran, iň soňunda biz Eýrany weýran etmeli. Indi şoňa geldi. Bu konspirologiýa däl bu. Bu Amerikan Birleşen Ştatlarynyň tanymal goşun generallarynyň biri öz dili bilen aýtdy. Bize öňümizde şular ýa plan goýuldy diýdi. Şonuň biz soňky ýyllar görüp otur. Şo planlar amala aşyryldy. Innem diňe Eýran galdy. Şol sanawda. Bunam görýär hakykatdan ham Izraýla bir düşmançylykly garaýyş bilen garaýan Arap ýurdu we musulman ýurdu we bolsa şolar weýran bolup otur. Innem gezek Eýrana geldi. Diýmek şu plana görä Izraýl näme etmeli? Izraýlyň bakwydine bolup çykdy ýa. Onda näýil bolýar? Ol Izraýlyň saçynyň bir kellesinden bir saç gaçmaly diýilen düşünje bar da, oňa ýyşat bolmaly. Izraýl denetmeli. Özüni goramak üçin Eýranam ýaragam edilmeli. Şuň gün ýadyra ýaragy iň effektiv serişdirilen birine uruldy. Bolmasa bolar ýaly. Izraýlyň elinde ýadyra ýaragy bar. Eýrana da diýerler, ýok sen özüň goramak üçin edilmeli, hakyň ýok diýerler. Men özüm öz pikirim aýtsam, ştada adalatsyzlyk bar. Onu hem üçin Izraýl özüni goramak üçin ýadyra ýaragyny edildi. Oňa hem gün watar ýurtlaram ýol berdiler. Eýrana gedekden näme diýerler? Ýok diýer, sen edilmeli, hakyň ýok, hatda goranmak üçin edilmeli, hakyň ýok diýerler. Innem şu biz näme gördük? Hakykatdan hem howp bar eken. Hakykatdan hem howp bar eken, Izraýl hüjüm edip otur. Ýöne Izraýl öňü bilen intihsud etmeli. Eýranda barmy şu ýaraw? Ýokmy şu ýaraw? Sud etmeli. Eýran şonu edinenne. Eýran şonu ýersiz ýere Izraýla garşy ulanyp bilermi? Şonu sud etdimi? Ýok, sud edinoklar. Onda bu nähili bolýar?
Ertirki gün sen maňa hüjüm etmegiň mümkin, şoň üçin men häzir seni öldürjek diýsen, o näme bolýar? Şoňa öýde bir hili adalatsyz bolup görünýär. Ondan ýanky zatlaň öýdi Amerika edip otyr şol atlar köpüsini. Amerika umman Anglo-Sakson döwletleri edip otyr. Da ýanky kanunmrançylyklar bolýan. Iň soňunda Izraýlyň bäkbidine bolup çykýar. Ne bu zatlaň soňu näme bilen bu terörni bolýar? Häzir bu gidişine gidip otursa. Ýani Eýranym Siriýaň ýagdaýyna salsalar, ya Libiýaň ýagdaýyna salsalar. Häzir bulaşıklyk dörese içine häzir terör güýçleri hem girmek mümkin daşyndan. Biz görüp oturýar. Amerika aýagynyň tekken ýerinde hökman terör güýçleri peýda bolýar. Amerika Libiýaga girdi, Libiýany bombalady, terör güýçleri Al-Kaida peýda boldy. Siriýaga girdi, terör güýçleri Al-Kaida, Daesh peýda boldy. Niri aýagyny tekse şo taýda hökman bir zat peýda boldy. Araga girdi, Amerika Al-Kaida peýda boldy. Häzir Amerika häzir goşulsa, Britaniýa goşulsa, garantiýa barmy şoňa ýediniňam edil Libiýadaky ýaly, Irakdaky ýaly terrorçylaryň bir ojagyna öwürilmejegine garantiýa barmy? Demokratiýany üpçün edebilirmi? Bolýar, ruhanlar gitdi diýerler. Gitdi ruhanlar. Amerikaň ýaly Izraýlyň isleýän adamsy geldi diýeli. Ýöne şonda garantiýa barmy Eýranyň howpsuzlygy üpçün ediler diýip. Näme diýip biljek şu taýda? Hökümet gitdi. Häzir hökümet ruhanlar hökümetem gitdi. Ýanky beýleki Pedeşkiýanyň hem hökümet edip olam gitdi häkimiýetden. Günwataryň isleýän adamsy geldi. Ýani Siyonistleň isleýän adamsy häkimiýet başyna geldi diýeler. Hökümet hem şo taýp geldi. Hökümet hem Günwatar bilen hoşnýetli gatnaşykda boljak diýär. Şo ýagdaýda Eýranyň howpsuzlygy üpçün ediler. Siyonistler tarapyndan ýa-da Günwatar tarapyndan hiç ýyl onuň howp bolmaz diýilen fikre esas barmy? Şolar ýaly düşünje gelmek üçin esas barmy? Ama Allah burada yine de bir dünýä görüň. Olan O hemmesin köp bir taraply açık. köp taraplaýyn almasak bolanok sebäbi bu mesele O. bir taraplaýyn Yok, bir kiçijik nämen elbet. çykarmasyljak däl. Bu kompleksleýin bu ullokan problemalar zat. Bu köp taraplaýyn problema bu. Yok, olay diýen dogry. On diýjek bolýanym şoň hemmesini içinde açyklamaly atly var diýjek bolýan. Ondan bir-birden el almaly diýjek bolýan. Men jogap berýän hökmüne. Aýtýan atlaryň dogry görünýär hemmesi. Hemmesi dogry görünýär. Ýöne bir tarapdan indi dünýä güýçliň eline on boyun almaly. Dünýä güýçliň eline. Bir tarapdan Ors, bir tarapdan Amerika, bir tarapdan Çin şu an öňe alyp barýar. Hatay. Ondan Hytaý. Ondan eger biziň daşymyzda täze bir güýç islemeýärdi, biz özümiz oňuşsak razy diýer olar. Sada dilen aýtsam nabi, özümiz başga bir kelle gerekdi. Eýran eger ýadro yaraklary boljak, Arabistan onu menki de boldy. Menden näçe bolmaly edi. Türkiýe menne de bolmaly. Başga ýurtlar menne de bolmaly. O bir tarapdan olar düşünýär, hemme tarapdan her kim onda dese, orada o dünýäň ugur çarşak. Israil'le näme üçin bolýar onlar? O bir şertlerde döredipdir. Pakistan'da da var aslında. Bir musulman yurtlardan diýe Pakistan'da var da. Hmm. Bir o mesele var. Bir ikinci de öz aýdyşyňy diýýärler. Şol gündogar yurtlar, musulman yurtlaryň kän güýçlenmegini islemeýärler. Bu da bir hakykat. Güýçli bolmaly. Olar bölek bolmaly, ýoş-ýoş. Dünýä olan eline bolmaly. Olaryň eline boljak bolsa şol kiçeltmeli. Öňünde durjaklar da ýok etmeli. Libiýada bolan ol Gazafiň etişleri ýaly. Bagdatda Saddam etişleri ýaly, Siriýada bolşy ýaly. Ýöne şol içinde Eýranyň mady we aýdyşyny ýaly. Eýrany da noga ýetjek. Hatta Türkiýe özünden hem ortaya. Şol Türkiýeň bir bölegi olan zadynda bar şol Ýehudi ile Siyonizm kartasynda bar. Emma gorkýanlar näme üçin olan aýtýany bolýar ýene de? Sen onu öğretme de. Olar Allah de Allah de. Sen başarsan öňünde dur da. Sen näme üçin olar bahana berýäň? Olar seni bu İran howply bu ele geçirse ýok etkeý berjek diýe. Sen Ahmedinejad çykýa tribuna Izrail ýok etmeli. Hameneý de ýok etmeli.
Hı. Sen ne olun içinden gövünden geliyan aytdiyan ha. Adam ondan şu yerde şüpheleniyor. He. Olan alıp barayan siyasatı şu. İçerideki adamlar hem şulan öyle adamları olaymazın. Şulan sözlerini aydıp şu siyasatı yönetiyorlar olaymazın. Ya Yani gönü öyle provokasyon, adamlar olmasa da. yani Gön, provokasyon diyor diyorlar da. Yani, o. ha. Ya, ya da gönü öyle adamlar olmasa da. Şoňa şol istihbaratı, zatlar, şpiyonlar giyirip şolara aýtdyrýan bolaýmadyn. İsrail içine giyirip dura İran'ın hemme yerine. Adamları yatak odasında yatan yerine haysı otokta yatan diye bir şotara vuruyor. Drone varıp Şonu otoga bilýärler. giriyor da cahilin penceresinden, hatta cahil Oo, burnundan hem deşip şu drone atıptır da. Şu yatak cahine. at Ha o. Hı. o daştan atıyor penceresinden geri öldürüyor. Onun bir aydı otuyor şu yerde. Şu at giyirli otağına şu at yatma başladı. Çıkardı evini eşeğini. Ha, arkayın atıverin. Hem Şolong de yatak, bildi. şolong ullokanine jaý bolsa da şolong yatak O, jaýynyň nirde yerleşýänini çenni adar aýlyň bildi. agentleri bilýär. Şonu Ha, hüjüm gurnaýanlar. şu Bar agentler buronno, şoň bar buronno, şoň yatak jaýynyň, yatak ýatýan jaýyna bar burýar da, baranda da. o, Alımlar şeydi öldürüpdir da, ýa-ni onu ýadyr yani. ýa boýunça alımlary şeydi öldürýärler da. O, Diýmek bilen içi doly, diýäbi, tuttu. adar aýla pul var. O, İtlerini adam satın alıbil ya. Onu biz boyun almalı. Ondan şonu yan o, kaydayan da adınız var. Hatta onu şu hakimiyetlerin başında oturan adamdan maslahatçıları belki adana ailen agentleridir. Dilen pikiren o, göre ya. Da maslahat verip oturanlar var. Sen şeydi bir o. çıkış ettiğip on tekstini yazıp verip oturan adamlara şimdi belki satın alınanlar da. Şu O katı şonu yalı oluyor öyle hemişe. Hı, Rahat bilen savaş geçýär arada Mısır bilen İsrail arasında 1967'lerden şu wagtlarda. hı. 50 ýyl soňra belli bolýar ol zadyň Nasır Cemal Abdul Nasır'ın öz körekini giýu. Köreki. Yani agent. Öz hawa ol zadyň agent çykýar. Adana ailen. Tapan wagtlar 50 ýyl içinde İsrail'in öňe aýtýar onu. He. Ol şu siýasatyny şonu ýaly öğretýär. Olar agentlikde şu istihbarat işlerine katı güýçli. Öz siýasatlaryny gönje baryp zar etmeýärler. İçine adam sokup özleri öğretýärler. Hatta Ondan Orsiye'nin içinde de Orsiye'nin hem kabir jurnalistleri, bilermenler hem aydiya. Şu Orsiye'nin öde içinde diye. Yani hal için Ukrayna bilen çakmışlar Orsiye'nin. Uruş gidip otuyor. Şulam Orsiye'nin bekvidine değerler. Yani ne açı ekonomik katı ulu kıyınçılığa teyze var olup otuyor. İzolyasiya teyze var olup. Sanksiyalara teyze var olup. Şu diýä şunu niye uruş etmänem şu çıkalga tapıp bilerdi diye Putin. Ýöne diye belki diye Putin'in ýanyna oturan maslahatçylary belki oňa diye maslahat berendir. Ýok biz uruşmasak bolanok diýip diýe adam üçün. Ondan ýene bir zatda şu taýda şeýle pikir etmäge de esasam bar. Urfiýeň şu resmiýetleriniň haýysyny alyp görseň şolaň çağalary gün watarda ýaşap ýör, maşgalaty. Köşkleri var, pulları gün vatarın bank hesaplarında. Ya Orfiye'de dolandırıp oturan adamdan köp bedenin o birliğin zat değil. Öderen gün vatar bilen düşmançılıklı hiyata dalıp paran ol ya. Kendine Onun İran'da düşün yani. İran'ın şonu yani. onun puluna da degen oklar, çağlarına da degen oklar, onun köşklerine de degen oklar. Nişon yani pikir diyor ya da diýmek onunla sizin edip oturan ýadyr ki uruşuňy da onunla belki gün wataryň bähwidi nedir uruş gün watar aýdýandyr puluňy da degdirmejek bolsaňyz uruş ediň bile. Hawa. O, İnsanlar közen ýanam halk bolsun, döwletiň özi çöksün. Ýöne sizin puluňyz da hiç zat bolmaz, sizin emliňizde de hiç zat bolmaz. Hawa, şular ýazy alyp baryn diýip. Bu şeyle pikir etmäge gaty köp esas bar, düşünükli da. o. Şu Inni İran'dakiler hem şu makamdakiler hem oğlanları Amerika'da okuyorlar. Hem de özlerini otağda yaşatıyorlar. Bir millet de garip içeride yaşamalı. Yurdun içinde. Hem bir taraftan Amerika seyahatıyorlar. Oğlanlarını o yerde yaşatıyorlar. Şoň Ha, şeýlen diýjek ya. bolýan adam bu gaty bir siýasat diýilýän adam öýle gaty inçe adam. O bir de ýöne telewizden görkezilýän zat däl ol. Inha ola bey diýdi, olam eýtdi, bolam beýtdi, anan çakdyşdylar, ana kim günäkar, bu günäkar ya uňa. Ýok, bu taýda şeýler inçe zatlar bar da. Ol sen O, halkyň dosty diýäniň düşman bolmagy mümkin.
Halkın liderleri diýäniň öz halkyna garşy işläp ýören bolmagy mümkin. Düşmanyň haýryna. Emma göde görkezlerine olarda esas amma ha yok bizine ýöne ýerden edem zoňa biz siziň aladaňyz edip edýäs bolmasa siziňine bähwidiňiz şolar ýaly hop bar biz şol hopyň öňüne aljak bolup edýäs zat diýil pehildatlar gurnalyp bilinýär ýöne iň soňunda ýene de döwletiň bähwidine diýan ýetip otyr halkyň bähwidine adat halkyň garyp halkyň bähwidine diýan ýetip otyr. Inni şu ýagdaýdan inni siziň pikiriňizçe çykalyga näme bolup biler? Inni şugun ýangy maglumat peýda boldy da. Eýranyň häzirki hökümeti çağırış etdi diýär Amerikaň Birleşen Ştatlaryna ýüzlenip biz gepleşiklere taýin biz hatda doly şol biz ýadro programmamyzdan hem el çekmäge taýýar diýilip nota gönderipdir diýip täderliklerce çykdy. O. Inni şu ýol bilen gitse uruşyň öňe alynarmy siziň pikiriňizçe? Sebäbi bundan öňem gepleşikler dowam edip otyrdy. Ýöne Izrail näetdi? Şo gepleşikler dowam edip durka gepleşigiň nähil netije bilen gutorjagyna da garaşman Izrail hüjüm etdi. Izrailiň öňe bir hil provokasiýa etdi da. Ilki bilen sen şoň öňüne aljak bolsaň gepleşikleň soňuna çenli garaşda. Trumpyň hökümeti gepleşip alyp barýar. Ýadro ýaragylaryny şo ýaragy programmasyny öňüne almak üçin Eýran bilen. Ödemine şugun şu bazar günü ne şugun bilen ýadyr guruluşyp oturan günümiz nowatdaky edek duşuk planlaşdyrylypdy. Olam ýatyryldy. Elbetde özünden ýatyryldy sebäbi Izrail hüjüm etdi. Indi gepleşige ýyl ýer galmady. Innem Eýranyň hökümeti mädärini öz güýjüni gördü. Häzir Amerika bilen Britaniýa goşulsa Gunwatar ýurtlarym goşuldy, onda Eýranyň işi gaýtjak, öz işleri gaýtjak, hökümetiň hem resmiýetleriniň hem işi gaýtjak. Şoň üçin indi bular hemmelerde kaýyl ýaly gurrun edip başlapdyrlar, ýagny nota gönderipdirler. Biz taýýaryndy, hemme şo ýadyra ýarag programmamyzdan doly el çekmäge de taýýar diýilen nota gönderilipdir. Ýa-men tak notaň tekstini göremok. Ýöne şolar ýaly bolan bolsa, indi siziň pikiriňizçe şu şolar ýaly gepleşige başlamaklyk şuň öňüne alyp bilermi? Ýa-da Azraýylyň häzirki ýagdaý bakanalap doly Eýrany döwlet hökmüne sığındırmaklygyň külkülüne düşdü bu ka. Siziň näme pikiriňiz bar? Azraýyl Sionist döwleti aýynjalarmy häzir? Eger ýadyra ýaragyndan el çekdi Eýran. Eger inni şol Trump gürünler başlanýan oturuşlar başlanýan iki ay wagt berýän epdi. 2 ay. Dikkat edip seyretseňiz Edil 61-nji günde Izrail adetdi. Topuluşyp Eýrana bombalamaýa başlady. Ertesi günem Trump'a sorallarını näme men 60 gün diýdim ha dedi. Ýöne öň habary ýok ýaly. Ol aşakdan habarlary bar. Sen onu vur. Men dosiýaly bolup gideýin. Men hawuz uzataýyn, sen taýak bilen vur. Siýasat bar da hawuz taýagy bar. Men dost bolup gelýän sen aňyrdan gysya. Ondan şu wagt edil şo siýasat ýüretdiler. Eýran sen vur, gözüni gorkuz. Men häzir de seňle oturmaga hal teýýar diýin Trump. Ondan öňkü şertler kabul etdiler. Emma ýöne şeýle bir ýagdaý bar. Inni gelip Eýran otursa, diňe ol ýatro ýaraklarla onu ýişip tükenmeýär, onu kabul etmegile bolmaýar. Hani sen raketalaryň ne gaty güýçlümiş. Kän vurdun, onam ýok etmeli bolýan ýalar. Täze şert goşýarlar orta. Ona Eýran kabul edermi, edip bilmezdi. Hatta şu ýagdaýda da Hameneýiň ýalar çykyşlaryndan şol Eýran dini lideri uruşa başladyk, indi soňunçaly gitjek diýip otyr. Ýöne siýasatyň işi belli bolmaz. Ol aşakdan oňuşmaklar mümkin. Ýöne oňuşanlary bilen de indi bir adym olar öňe gelýär. Raketalaryny aýyrdy. Falan adyny näme? Maksat häki şonu zaýyfletip, hayal hala düşürüp, ýoş-ýoş bölüp, şol ele almak da, şol sevitleyin şo ýurtlary ele almak. Şol üçin onu oturuşyk bolmagy mümkin. Ýöne edil şol hawa bolýan bundan sonra hemmesininki ýaldım diýilmez. Ondan olaram öňkü şertlerinize täze şertler goşarlar diýer. Goşarlar, onu ileriki günlerde görmek bolýar. Ýöne häzir görüşümizde savaşlar bar ýa şu görürüm. Hem häki siýasaty unutmalylar.
taýdäki şol sebitleýin gün orta ha vermeýäni diýärse, gün şol Yakın zatdaky bulunma. Arap ýurtlar Irana o ýakyn zatlar. Şolary Amerikalılar olar ele geçirmeli ýoş-ýoş. Şo siýasat ugruny olar her hili oýun edip bilerler. Bir müň bilen de yetinmezler. Yani Onuň korkun tarafı gelecekde da görüyor. indi men O. Türkmenistan'ın adamdy Türkmenistan'dan çıkan bir raýat hökmüne gurrun edesim gelýär. Yani Türkmenistan'ım İran bilen goňşy olup oturýar. Adyr Hudaý haklasan eger ýagdaý edil Libya'daky ýaly bolsa, ya Irak'daky ya da Siriýadaky ýaly ýagdaý gurulýar da İran aýdaly parçalansa içinden böleklere O. bölünse. Ay, içinde de şu Al-Kaide diýdi, Daesh diýdi. Ýaly toporlar peýda bolup, ganyşyklıklar başlanta. Sebäbi men öňkaýdyşym ýaly men ýöne ýere belläm okşol. Amerikan Günwataryň aýagynyň sekilýän barýan ýerinde şu ta aýagy sekse, hökman terror güýçleri peýda bolýar da. Hökman. O. Olaň elindäki ýaraglar hem Günwataryň ýaragy bolup çykýar da. O ýaraglar hem kimiň üstü bilen barýar? Şol Amerikan bilen ýakyn hyzmatdaşlykdaky ýagny Pars aýlagy Arap ýurtlary var da, Katar, Saudi Arabistany diýdi, Arap emirlikleri şolaň üstü bilen barýar da. Yani Salafiýiň elinden barýan ýaraglar şolaň üstü bilen barýar. Indi bu İranam ýa-ni Salafi ýurtlarynyň, ýa-ni Sünni ýurtlarynyň bir özbaşy duşmany, mezhep duşmany. Olar özlerini gazaplanyp da şakaçende İrany tez şaý, biz Sünni diýilen näme esasynda da oýnak gelýär da. Yani ekstremistik nemelerem, hareketlerim içindeki adamların beynisini yuyalar. Ondan häzir Salafi güýçlerini gönükdirseler, yine Allah'ın aşşara, Al-Julanyň yol başçylygyna Hayat Tahrir Aş-Şam diýen hereket, yine dünkü Al-Kaide'ň bir şahamçysy, yine Siriýanyň uly bölegini eýelläp oturýar. Özlerim İran'a düşmançylyk edilýän garaýarlar. Sebäbi gele gelmäne bular näme etdiler? Şu İran'dan baryan yara ýoly var, yara kanaly. Hizbullah geçýän yara bilen öňüni aldylar. Yani Libanyň Hizbullah toporuna İran'dan gelýän yaralar Siriýanyň üstünden barýar. Köp bölü. Aşara näme etdi? Bu goşuny, ýa-ni bu terrorçylar şoň öňüne böget boldular. Menem şoň öňüne gepleşikdemde de aýdypdym. Bu etçeklaryny näme görersiňiz diýdim. Bulan etçek hereketi yine de Günwataryň wähidine hemem Siýanistleň wähidine bolup çykar. Ýagny Libany yaraglandyrmagyň ýöňüne alarlar. Edil aýdyşym ýaly şoň birgiden maglumatlar peýda boldy. Gön aradan bir aý geçip geçmäke çakmışyklar boldy. Şo yara geçirilýän ýolyň uğruna böget bolmak üçin bular hereket etdiler. Şu gün yara geçen o İran'dan Libana, Siriýanyň üstüne. Indi men gorkýan adam näme? Bu şu oynatığı güýçler var, yani öldürme Salafiler, Musulmanlar diýip hasaplap ýöne edýän hereketlerine Siýanistleň mütoňunda bähwidine hereket edýänler var. Bular İranyň içine kursa burmaklary mümkin. Men şaklaýşym. Eger şolar giräýse, olaram nähil oýnap bilýärler. Şaýlar siziň mezhep duşmanyňyz. Awwa biz bulary sünnileşdirmeli. Bular kapırlar, bular özlerini musulman hasaplap berýär. Kapırlar, şoň üçin biz girmeli, İranyň içine de hakyky mezhebi ýola goýmaly. Sünni mezhebini ödem Salafilik ýoluny, ýa-ni mezhebini ýola goýmaly. Diýseler, diýip bilen beýnisini ýugjak nemeler bar ortaýda, ideologiýa, propagandaçylar. Men gorkýanlarym şolar ýaly senariýa bolaýsa, yurtda İran'ın içinde Libya senaryosyny görmegi mümkin. Yani bölünşük kemem mezhep uruşu. Mezhep uruşu, din uruşu içinde ýüze çyksa, ana ol iňerwet senaryo bolar. Oňa da meçe görjek ama, yaraglandyrjak ama olary, pul bilen üçin etjekler bar olary. Şondan Türkmenistana da ullokan hopa awanjak. Edil duulleşir. Ullokan bir döwletiň içinde şolar ýaly buluşyp görese, erteki gün o bulaşyklygyň Merkada geçmek hopy bar. Şondan hem heder edýärler, şonu duýdurýan ekspertler hem köp soňkalar bilermenden hem içinde şu mesele gurrun edilýär. Eger
İran'la Libya senaryosu döräýse bölünjükler hemem Meske buruşy gide çykaýsa, soň wagtyň geçmek bilen bu bulaşyklygyň Merkada diýe aralaşmaga mümkin. Şunýaly senarýa bolmak ähtimallygy barmy? Siz näme pikir edin? Allah Murat, men bu senaryolara karşı doğrusunu aýdyn. Yo garşysyňyz bolan Senaryoları ýöne bolmak ähtimallygy barmy şoň? Ya bolup yok, şuna bilmezmi? aýtjak bolýan. Bolmak ihtimaly karşı diýärim, bolmaz diýip sebäp etýän. Näme üçin? Her bir hereket bir ýerde bir zat boljak bolar, gozgalan boljak bolar, hereket boljak bolsa, şoň hökmen bir şoý ýurtda medeni bir ýerligde bolmaly. Siyasi yerlikde bolmaly. Öz özünden bolmaýar. Irakda näme üçin boldy? Ol ýanky Şii sunniýlary Iranyň eline düşdi. Ol tamamen şol Saddamy öldürdiler de ol Hefte Şäbi diýip, Heşte Şäbi bilen eline düşdi. Onlar da Şiiler hakimiyeti ele aldylar. On karşısında kim durmaly bolýar? Sunni durmaly bolýar. Ol oldu Sunni zat savaşy. Suriye var ya, Suriye'de yine Şii deyip İslam Cumhuriyeti golda otur onu. Gitmeli hafızı oturt ya besedi. Öyle bir ağızlık toporuna bağlı bir mezhebi din taydanam. Onu golda ya Şii'ye yakinleyip. Yine bu tayda neme oluyor? Yine Sunni kalmalı oluyor tersine. İran'ın o şertleri yok. Suriye'de 40-45 yıllık İslam hükümeti olmadı hakimiyeti. Irak'ta 45 yıllap İslam hakimiyeti bolmadı. İran'da İslam hakimiyeti oldu 45 yıllap. Indi var İran milleti on Şiasından da bizar, Sunnisinden da bizar. İran milleti. Köplense aýtýanlarny. Şol aýtýana bir ýerligi bolmalyana, olar golda alyp bilmeýärler Irany. Sebäbi olar Sinadan geçdi. İslam Cumhuriyetini gördüler. Suriýa halky onu görmeýärdi. Şu Şiilikde bir cennet baýaly. Arankla görmepdi. İlkinci ýerde görýärler. Sowuş bilen şiýsuny bilelikde geldi. İran'da adamlar İslam'dan çıkıp ýör, Molladan gaçyp ýör. İran'da Hristiyan bollar var, ateist bolýarlar var. Din diýenler var. En ulu hyýanaty İslam Cumhuriyeti etdi dine. Millet dinden ýörenli. Indi bir topor gelipdi, men Daesh diýsek kim adam almalymış ol. Oglanlar zatlar şu iyilinkine gitmeli. Kim boldy ony? İran'da o şekilde bolmaz. Yo İran'da bolsa içinden milli gollok taraplanma. Abdurrahman içinden gollok tapar diýem ýöne daşly Yok, güýçler gollok. bar. Daşly güýçler, ýani Yok, şol sünni güýçleri bar, salafi güýçleri. Daşyndan yok, İranyň içine doğru. urup häkimiýet el aljak bolmak inançy bolmazmy? Yok, onu var ha, içinden goldanam olar. Hiç goldamayanın değilmez de görürüngse köplük bilen ağırlığın üstünde de. Ola ağırlık bolup kalýarlar İran ýaly ýerde. Goldanam olar daşary ýurtdan. Käbir zatlar var, Sistan, Beluçistan ýanak ýerde mezhebi güýçlü. Bizim Türkmen sehrama Daesh ýerli Türkmeniň öz howlak göberjek bolary. Şol Türkmenistana ýakyn ýerler bizden gitmeli Türkmenistana gitjek bolsa. İran'da başka da hatta her bir yurdun özüne göre bir yapısı var da bir kuruluşu var. İran'da Türkiye, Azeri Türk diyorlar. On ayaklanmağı mümkün o taraftan. Milliyetçilikle ösüyor Ha. İran'da. Milli Kürtlerin bölünç, ayaklanmağı var. milli Ama milli etniki görüşler. bölünçük bolmagy mümkin şeýlemi? Ama milli Azerbaycan Türkler o taydan galar. Belki de bir ayrılacak diyorlar. Kürtler bir federatif olacak, Türkler alıp batıyor o yerden. Buluslarım onu yani. Ondan sonra Türkmenle seyredip durma da Türkmenle bir ömür ver o tarda zulüm oluptu, kellesine vuruluptu, yerleri alınıptı. Başka Sistan, Beluçistan yanık yerlerden göçebeler getirip de Türkmen'in yerlerini verip Türkmençilikten çıkarıp parayalı Türkmen sahramızı, Türkmen sana vardı yok zatlardan. Türkmenle seyredip durma da Türkmenle öz adını ele geçirecek bunlar. Onda şolar ýaly, Teritoriyalını. Öyle. onda şolar ýaly bir durnuksyzlyk emele gelse ýurduň içinde, siýasat durnuksyzlyk emele gelse türkmenler, ýani şol Iranyň demirgadyk esasan sebitlerinde ýaşaýan türkmenler öz başdaklyk üçin hereket edip başlap bilerlermi? Şoňa neme barmy? Bir esas. Yok. Ama öz baştaklık bolunu katı ulu bolýar da, ulu mesele bolýar. Öz baştaklık Min boljak bolmaly boldukdan awtonom bolmak üçin, awtonom ýurduň içinde awtonom Hawa, bolmak. hawa. Iňa adından şondan söz etip bolýar, awtonomdan. Sen şu wagtyň özüne hemişe
şu an Türkmenler en bir näme deyin güýçsizrek millet şu an İranly Türkmenler. Näme üçin? Buluslyň aňarsynda Pakistan bar, Awganistan bar, ondan kömek gelip oty. Gaçak yerleri bar burada. Kürtleň aňarsynda Arap bar, Bagda Arap bar Türklerine geçip diýerler. Onun Azerbaycan ödük sany ken 30-40 milyon Azeri bar İranda. Onun arkasında da Baku da gollaýarlar arasynda. Ağzından bir sözde gollaýar, manevi gollaýar. Bizim arkamızda kim var? Türkmenistan da bir zat etjek bolan Türkmeniň bir atalar sözü vardır. Arkası dağdan bolanyň ýöregi daşdan diýär. Bizim arkamızda unanyp bolanaga Tan bir näse arkadan adam bundan kaçyp arka gitse, arkada arka dirap bolmaz mı? yok ol arkada boljak bolsa ol ilk Türkmenistanyň öýünde bolup biler-de o taýyna garşmaýyn da. Ya häzir siýasat häzir zat bolmaka siýasaty Türkmen siýasaty belli. Bir tarap menniye garışmayan yasa boşa diye. Şu vaktin özünde de bir ilan verdi. Beyanat verdi. İki yurt savaşa başladı. Biz şondan kıyınanış bildiriyiz. Biz de tarapsız diye. Demek bana değmen, bana yakınlaman, men sizle işim yok diye da. Edil bar yani yolu şol. Ol doğru, Türkmenistan ulu bir güýçli bir ýurt da däl. Oňa alakaly savaşa girmese de goý. Girme. Ýöne şeratlar arkas dağdan ýürek daşdan ýanym gelip birden de daş bolup uruşa gir demek manyhynda däl. Eň azyndan sen bir medeni şekilde, bir manevi şekilde, bir insani şekilde gollap durmaly. Ýer-azyndan bir kömek getirmeli diline, bir azajykda ýa-bir näçe adam muruşup da kaçyp barypdyr, sen iňandan şonlara bir ýer bermeli. Ya adamlar bombardymandan kaçypdyr, türkmenleň şolara bir ýer bermeli. Şolara sederadyby. Şonu. Sebäbi Awganistanda bir wagtda indi savaş gidende magtymlar diýip bir familiýa wagtaýda kaçyp barýarlar Türkmenistana. Türkmenistana ata watanyňa barýan, yani Türkmen'e barýan. Türkmenin özü şoň el ayağını bağlap Talibany berýär. Öldürtýär onu. Ondan sonra ne edip bir bağlamalı den ona. On Türkmen o taýda da böyle güýçsiz bolýar, ýa alap bolýar. Türkmenistan barıp uruşsun diýmeýär. Ona maýda saklasyn özüni ýöne. Beterem gorkak bolmalylar da arasynda da bir arasy kömek etmeli bolýar. Şomagdy. Ondan soň gelecekde eger beýle gidiberse Türkmen İranlı şeyle milliyetli etnik iratlar öňe çykýar. Türkmenli kän zulum gören sen hökmen Türkmen öz paýyny alýar. Ýöne ol bölmek, parçalamak däl-de iňazan awtonom bolar. Ýa iňazan öz ýaşaýan sepetinde bir öz sözüni geçirjek bolar Türkmen. Şo ýagdaýlar bar bu hökmen hakymyz o biz ona taýýarlyk görýärse görmeli mowullar için. Olar bar. Ýöne o Daesh bolar da İran'na o atları men kän rad etmeýär. O İran bizaryň o atlardan. O 45 ýyllar soň Daesh'ini gördü, Yani Mollasyny gördü. onda senin O. aýdyşyňa däle gün wataram şu meselede eger öz oýnuny oýnajak bolsa da O. halkyň duýgusy bilen onda ol mezhep meselesini gozgaman, mezhep duýgusyny gozgaman, etniki, O. milli duýgularyny gozgap Eýrany parçalap biler da şolu gurda iş alyp baryp, şonu maliýeleşdirip, şonu propaganda edip bilermi şunu? Inni şonu edip bolar ýöne men bu tarapdan seretýän. Onu bir günde Amerika elip gelt etmeýär. Onu sen 40 ýyllap, 100 ýyllap şu halkyň kepesinden urýan, dilini alýan, medeniýetini alýan, onun öz ýüregi isleýär. Onun daşardaky ýurtlara, ýaşlara nirden girip boljak. Bulan derdi değil mi? İýinç adamlaryny gözleýär da, iýinç adamlaryny Şoňa ora gözleýär. girýär. Bravo. Bir ýerde görýär, bular islamy häzir ýeşilse boljak özünde. Oňa daha islat döredir o taýda. Diýinden ýok diýmeýän. Ýöne köpler umumy tutulanlar o dini meseleni kän rol oýnamaýar İran'da. Olar ham nirden girjegini bilip girýärler. Bir günde döreýän zat däl olar. Bize de Türkmen dilli okuw gerek mesela. Bize de Türkmen zehramıda Türkmenlerin öýleri ýokary çykyp, wezipe möhüm wezipeler almagyny isleýär. Ýa-şi bir İrany bölmek islemeýär. Ýöne ýaşaýan ýerimizde özümiz bolup ýaşaýarmy, Türkmen bolup ýaşaýarmy diýýär. Ha, şonu başga ýerden goldasalar,
bizim itilegimizi ol yok değil mi da o zatlara tesir etti ya. Şol için hem zat bir günne olmaya. Daşardan geliyorlar hem şu tayin bilip o kap geliyorlar, öğrenip geliyorlar. İçerideki zatlar hem şu ön kökünden başlıyor. Yönü şu daşardakiler bilip gelen sen şu daşardaki deniyor oluyor da. Yo Şu olam tayin elbette ol karşılaştırmalı. yankı gün vatarın razviyetkasine ahili işte yani halkara kuramalar var en yankı NGO diýilýänler var hökümete degişli bolmadyk Oh, non-governmental organizations diýilýänler şolar iş alyp baranlar bular näme diýär bular spionçylyk edýän ýaly iş alyp barýar olar näme diýär ýurdun içindäki etnik aýratynlykları öwrenýärler hal şu näçe etnik toparlar var olaň näil meseleleri var. Olaň näil ynjyk duýgulary bar. Nirlerde hökümetten näge ile şo toparlar. Mahal şuňa. Ne orfiyet meseleni Sovet Soýuzy darganyna näil şonu oýnadylar. Gün şol Sovet Soýuzynyň öz içinde etnik çakmışyklar ýüze çykdy. Aýna bu Dağlyk Garabağ çakmışygy Azerbaýjan bilen Ermeniliň arasynda 89-njy ýylda şol edil Sovet Soýuzynyň dargajagyny ýüze çykdy. Ondan ol oş wakasy Gırgızlar özbekleriň arasynda çaknyşyk ullokal gam ýokuşluk boldy nemede oşdo. Özbekistanyň Özbekistan oh, Kırgızstan herket ýakyn. Sovet Soýuzy intak dargama kaýyny dargajagyna şon ýaly etnik çaknyşykdan ojaklary ýüze çykdy birdenike. Näme üçin? Hatta şu Sovet Soýuzynyň şol demir diwary diýilen demir penjesi diýilen wadyň içinde şonu oýnap bildiler gün watar. Şo taýyp öz ideologiýa nemelere wagtçylaryna uradypdyrlar. Şolaň beýnisine ýugtdyrlar, üstesine ana adatlyk radiýasy, Amerikan sesiydi bir giden radiýolarym şo zatlar oýnap durdylar. Ýyllaň dogamy, 10 ýyllaň dogamy. Ondan ol gün wataryň ol urda gatul tejribesi bar. Hem dini duýgularyň oýnamakda, dini propaganda etmekde, şaý sünni meselesinde, hatta sünnileň öz içindäki mezhepleň, kiçi mezhepleň arasyndaky zatlar bular ýogranyp otýar. Ol urda da şo ýanky diýilýän, şol hökümete degişli däl guramalar diýilýän guramalaryň toplayan maglumatlaryň soňunda barp ýeten aňyrda ýogranlyp şondan hem netije çykaryp otýarlar ol ýanky razviyetka nemeleri, guramalary. Onun elbette İran'a gedip gelenle de bulan gaturu tecrübesi var. O Britanlar yakın gün orada asırlar her iş alıp var ya Britanya razviyetka dey. Hatta şu Wahhabizmin özünün göremeginde de Britanya agentleri rol oynapdyr diýilen maglumatlar var. Şu Abu Wahhab'ın şol göreden Wahhabizm mezhebiniň özünde de şu taýda Britan razviyetkasının rolu ba diýilýär da boş yerden döreýän zat däl pikir edýän. Bana atlym gördü. oh. Asyrlar goýy iş alınıp barýar bu urda şol. Böyle häkimlik etdiýär da şeýle bir neme bar da nakıl. Ondan inno men diýjek bolýan adam eger aýdaly bolýa häzir Eýrana ullokan urlar, gün wataram goşulsa häzir Ulu yitti adam yitti hem bolar aktasatda aydanam gatul we irançylygan bolar. Ýöne iň soňunda häzirki ruhanlar nemesi topor häkimiýetden gidip bir başgarak bir guruluş emele gelse, etnik toporlarym öz hak hukuklaryny talap etmäge mümkinçilik almaga mümkinçilik bolar diýmem umyd edip boljak şeýlemi? Umuman bir İnsanlar bir korkunçlu senaryo bir bolmaz diýip umyd edip boljak da anna siziň ädirki nemäňizden uralsaga onda korkup oturýaly zat ýok. Goý Yok. Eýran dargasyn bölünsin. Ýöne perspektiwa häzirkiden gowy bolar diýilen bir garaýş törýär da. Häzirkiden gowy bolar diýene garaýş törýär. Şeýlemi? Şonu İsrail yankı vurmaya başladı, İran bombardıman etmeye başladı. Şonu halk içindeki şonu bildirdi. Kıynanmalılar şonu aslında. Reaksiya bildirmeliler. Köçe çıkıp kaytam şirini tatlı su içirip paylayanlar var. Hı? Eýranyň Değil içinde. mi? Eýranyň İran içinde. içinde İran öyle adam. Kendi adam tutuldu şol için. Şu derecede bir hükümet diktatör olup da yani şey işte alsa milletine o millet in sonunda ne musa olsun kör olsun şurada gitse olaya diýdirýärler. İran'a gelen ýagdaý şol. O gidenden sonra bak İsrail sen öýüň içine giripdir. Hemme zatdan habary var. Sen olary bir giýjeň içinde iň baş komutalygyny öldürdi.
serdarlaryny. Bir gizeňsin öldürdi. Sen derdin näme? Sakylan saçy görnämezin. Sen olaň ýygyna çypýan. Sen istihbar agentligiň oň ýygyna Israil nämen ýygyna. Onsoň o gyýlaram hoş boljak da işlerden sowullyk diýip. Onsoň o milletin pullaryny hemme dadan ýatry ýaraklara bir berýär Liwana, bir gönderýär Syria, bir gönderýär öz milleti garyp, garybam hoş boljak. Gaýtan mara, şu wagt Iran milleti şular bir ýok bolsun-da, bir dineyli şundan beter gelmez diýip umyt etýärler. Ýöne bir gorkulýan ýer bar. Gorkulýan ýer bar, şol bölük bolmagyna islemeýärler, parçalan, mesela aýratyna farslar. Şondan gorkýarlar. Parça bolup kiçelip gitmegini islemeýärler. Şol üçin arada bir jeň turmagy mümkin. Şonu etmeli oňşaýlýarlar, şu parçalaman şol otonom şekilde, federal şekilde şon öňeki diýilip şeýle teklifler öňe sürýärler bar. Şoň öňüne geçiljek bolýar. Ol Daesh zadyndan gorkýan ýok, o Daesh zady milletin gözü ýok etýän o taýda. Yo bolýandy Ýa-da da bolýandy şu ýa-ki mezhep meselesi on ýaly howp awandyrmaýan bolsa da ýöne gan işçerki gan nökşüklügem ahtimallygy bar men pikirimçe nähil bar. Bar. Parslar bular imperial millet bular. Imperiya millet bolan imperiya duýgusy bar. Bular öz Pars döwleti diýilýän zady elden beresi gelmeýär, oňa şok bolup dargap gitmeginem islemeýär. Şoň üçin Parslar bölünşige garşy bolsalar, etniki azlyklaram, Kürtler, Puştunlarmy, Azerbaýjanlarmy, beýleklerem awtonom bolmak ugrunda herekete başlasalar, bu özü içerki gan nökşüklüge getirmegi mümkin. Parslara ýol bermejek bolar, yara ulanyp başlamagy mümkin, goşun sürmegi mümkin, olaram garşylyk görkezler, netijede de bulara da daşyndan hem yara berjegem tapylar, pul maliýet taýdan hem gollap berjekler tapylar, ýa-ni gaýjymýaly hem günnotar ýurtlar hem siýanist güýçler. Netijede de ýene bulaşıklığı durmacağım bolsa bulaşıklığı iterer daşarky güýçler. Men ana şondan çekinýän netijede näme bolup biler? İran'daki bulaşıklık Türkmenistan'ı hökman tehdit edip biler. Sebebi Türkmenistan'ın öz içinde de hem etnik duygulary öjükdirjek bolup duranlar amma Türkmeniň öz içinde aýdaly siziň diliňiz haredim dili, siz özbekler diýip Daşow tarapyna ýa Lewap tarapyna diýip oturanlar bar. Hatta bizim öz içimizde bir giden akmaklar var, aktivist diýilip börelenler içinde şu meselelerini goýap oturanlar bar häzir. Bunu oynamaklar mümkin. Wagtyň geçmek bilen ýa-ni Türkmenistana gezek gelen. Elbetde şaýhynly bolmaz. Ýöne ýene bir zatda bizim içimizde käbir akmaklar biz ýa diktator diýä diňe bir ýol bilen gidirip biler. Ele ýara alyp diýä goýdolan turulan halatyny. Inni Türkmen halkynyň öňe eline ýara alyp goýdolan turujak halk däl diýip düşünýän men öz tanaýyşyma görä ýugurdyň içinde. Ýöne halkan bizar boldy. Bir tohum, ine bir dinastiýa ýani ne şo bir tohum, bir haram tohum dolandyryp otyr edenler netdiýe halk bizar boldy. Şu daşyndan gelip biri eline ýara galyp daşyndan bir güýç gelip şunu aýryp berjek diýse, bolýa biz şonu gollajak, ingolmanyny biz şoňa garşy bolmaz. Elimizde ýara galyp şolara garşy çykyş etmek diýilen duýgu dörep bar ýa, häzir ýurdun içinde. Inni näme senariýa bolmagy mümkin. Häzir Alaeddin ya İran'ın üssü bilen, gelecekte bulaştı, İran bulaştı. Ya Afganistan'ın üssü bilen, Talibanlar golla gören ettin Daesh'in güýçlerini bardatlar geçirip koyberse ya öýleri yaragly giýräýetler. Halkyň öýdi şoňa ýagdaýdan bizar bolan halkyň öýünden garşylyk kän bolmaz mukade diýänler. Şunu ýaldadyň göremegi mümkin. Ýagny biz sizi azat etmäge geldik. Biz şu diktatoryňyzy aýryp bereli. Yine hökümet başında da siz oturarsınız Türkmenler. Biz yine size bir hoşnutlik bilen geldik diýip ýara galyp giýilseler de häzir Sünniler. Türkmenlerim Sünni ýerlerini Sünni hatapdy. Ana onsoň nähili oýun oýnap bolar. Nähili ýagdaýyň ýüze çykmagy mümkin. Daşar güýçler tarapyndan maliýeleşdirip ýaraglandyryp oturan güýçler o taýda parahatçylyk üçin gelmez bir giýräýdi. O taýda hökman
hükman gan nökşüklügün bolar. Ondan İslam halifatyny döretmek tendensiyasy bolar. Şol selliller, hakkallar giýre Türkmenistanda sen häzirki ýagdaýym görmürsiň. Men diýip düşündirýän. Sebäbi şol ýanky aktivistler diýänimiziň içinde şol ýaly pikirler bar. Ýagny goý diýe Taliban gelsin, goý diýe elleri ýaragly çeçenler gelsin ýa Siriýeden gelsin. Goý diýe şol ýanky Aşşara ýaly ýanky Al-Julani ýaly adamlar gelsin diýe häkim şol diktatordan da inlersin. Bizim ödümüz bararsa diye ödümüz ondan ödümüz hakimiyeti iyi olur. Yok. Hakimiyeti olar size bermiyor ondan. İslam halifatını görüyorlar. Ondan senin pürüncükli, burkoli, sakallı murtlu, avu, şeydik gidersin. İslam'ın şeriatın dol düzgününü bir cayetmeli olursun otayda. Ne fedaatlığı olur, ne dini erkinlik hatta olur. Awa diňe şol hakkaly murtlylar näme diýse şo bolar. Şon ýaly senariodan gorkulýar. Ole Iranyň içinde o bolmasa da Iranyň içinde etniki ganlyk ýötüşükde şondan peýdalanjak daşarky güýçler bar. Ýagny Merkada ýany bulaşdyrmaklyga bularda gyzyklanma bar, isleg bar. Näme üçin? Inson kuy bilen niyetini näme ortaya dargatmak, ortaya syndyrmak. Ortaya syndyrmak üçin sen gün ortadan gün ortanyny bulaşdyrmaly. Merkada ýany bulaşdyrmaly. Häzir Ukrainaň üstü bilen tiginleşik edýärler bolanok. Günwataryň maksady şol. Günwataryň asyrlar boýy maksady ortaya syndyrmak, ortaya döwlet hökmüne dargatmak. Şoň üçin şol urda men ne gorku döredýände Merkez Aziýada hem etnik duýgular, hem dini duýgulary oýnap boluşukluk döretjek bolýan bolmakly tendensiýasy bar. Eýran bulaşdy şo tendensiýa hasam güýçlenjek Merkez Aziýada. Eýranda tapawdy ýok. Ol mezhep bulaşyklygy boljakmy, ýa etnik bulaşyklyk boljakmy tapawdy ýok. Eýranda durnuksuzlyk ýere çyksa, şondan peýdalanyp Merkada ýazar burjak güýçler bar. Mene ödme şeýle hataply ýani. Sen näme garaýan şu pikir? Ýanky her ýurty özüne görerek el almaly bolýardy. İran näme de bolsa gadym bir ýurt, kän rewolusiýa, kän datlar başdan geçirdi, ütgülenler başına geçirdi. Iň bärsi 45 ýyl 79-njy ýyllar soňky rewolusiýa boldy. Şonda da şol etniki uruşlar datlar orta çykdy. Ondan soňra kän daşar ýurda gaçmaly boldy. Kän intelligentler datlar da pozisiýa daşarda. Daşarda ýönüp bolar güýçli işler, hereketler, üýş bilen oturuşyklar bolýar. Şonda şu meseleler howp getirip bilerdip üstüne kän görüňler bolýar. Şoňa näme çäreler tapaýlyp, oňa şok bolýarlar şu wagtdan. Biz özümizem gatnaşýar arasynda şol oturuşyna. Näme şol gara öňkü tejribelerden ders almaly. Federali şekilde bir ayramak, dolandırmak bar ýurdy. Şonu partiýanyň içinde de indi gowy seretýärler bar. Näme? Daşar ýurtda ýaşapdyr, Almaniýada ýaşapdyrlar, Şweýçariýada ýaşapdyr, Amerika. Görüpdirler daşarda oň bilen ýurt bölünmeýär. Şol üçin mümkin ulalaşa gelmek mümkin Eýranda. Şonu ýaly bir orta nokta. Hem iki tarapda razy bolsun. Onu zatla tapawatlandyrmaly bolýar. Parçalanma bilen. Bölek bolup her gaýty bir ýurt bolsa o başga urun. Ýok, Almaniýaly, Swissriýaly, olar ýaly, federali bolup bir ýurtda ýaşap, o başga urun. Şoňusyna gürrüňler bolýar. Olam ýurdun ýene de zatlaryna bagly, intelligentlerine bagly, medeni düşünjesine, tejribelerine, geçmişine bagly. O bir synak ileride belli bolar. Ýöne şu iki mesele aýry. Türkmenistana gelip kalsa Türkmenistan zat ol suratda näil täsir galar galjak Awganistandan da galyp biler şu wagt. Awganistanda güýçlirak o mezhebi meseleler. Taliban ma şeriat bar ve şolar arasynda Özbekistanda da bir zatlar ýygnak gizli geçirýärler şol Talibanyň kadar aýratyna. Özbek diyor ýurtda, Özbekde gadym islami zatlar kände medeniýet güýçliler Özbeklerde Buharadır, Samarkanddır olarda. Kän Eýranda men o derejede täsir etjegine inanmaýan ýöne bir ýurt bir gün boldy da etniki de boldy, çäre ýok indi bolupdyr da şunu ýaly. Parçalanma da gitdi, saklap da bolmaýa. Sen türkmeniň ne wada arada? İki oğlum hiç Türkmenim bola bir şundan ölsün gitsin diýmeli bolýan. Ya da biraz gollamaly bolýan.
Ondan bir de hükümetler şunu bilmeli. Şunu hem işe içeriden bulaşmağı, bir tarafı hükümetlerin öz günahı. Şol halkın dünyasını açmayalar. Dünyasına baş değişik tafavutlu türlü ideologiyalarla tanıştırmayalar. Ziyanlı peydar taraflarını öz erikleri bilen bağırla geçirip öğrenmeye fırsat tanımayalar. Şolom bilmeyensin şonla misal için değil, Daesh değil ya Sunni de görmeyensin şol adamlar idealların şonuna görüyorlar. İdeallarını. Ve şondan dayak yerlerine şol çiğnem yurdun sonra idealcan haberleri olmaya. Devam etmeli. Ol hakimiyetler şu vaktan biraz azatlık vermeli adamlara. Okan, görün, başkalarının tecrübesini öğrenin. Ha, o gelse bundan beter olup bilýär. Bilýär. Dünyadaki barbaryan siyasatlar nire var ya. Sevdiğin siyasatlar nire uğruna şol milletin düşüncesi näçe güýçli bolsa şol millet özü durýar daşartı güýçlen, howplan karşısında durýar. Doğru aýdýaňyz. Ýöne sen o Batuda milletin gözüni bağlap goýsaň, ona hiç zada haber vermesen dünýäden. Diňe özüňe udurup ýatsaň, olar amma daşarda bir zat bamga basym aldanýar da. Şu dereceye getirmeliler. Şu Türkiye'nin başarılı mı şu birden daha maaş edip bilmezler. Ya bak Ünmatardaki yurtlar ne hemşim olmaya? O savatları yok orada. Bulunma azatlık ba. Şol gelmeli. Şonu devletler bilmeli. Dini basıp şonu göz bağlap halkını hükümet edip bilersin. Belli bir vakti çeliyeden sonra Çin'den sonra çok güçlüye. Partılıya sonra. İranlı olup duran yağda şu var. Başkaları şuna yetmeliler. O. şolanan näme diýýär? Şo daşarky duşmançylyk garaýş bilen garaýan bu işler var. Şo siýanistler bolýar, günwatar, şo datlar bulaşdyrmaklygy, gydyklanma bildirýän bu işler hem şo taraplarga degýär da olar näme diýär? Saddam Huseyni häkimetden gidirenlerine şo taýplarym gan çaýkadylar, bulaşdyrdylar. Nämeden peýdalandylar? Hakykatdan hem Saddam Huseyn diktatordy. Ona bular propagandasyny näme alyp barýar? Şonyňyz gitsin ho, biz şonyňy öldürüp bereli. Tohum tiýiji bilen ýok edip bereli. Şon näme bolsa şondan gowular indiki ýagdaý diýär. Onu halk bidar bolan halk ýa-ni rejimden. O. Hakykatdan hem şundan yaramady bolmady. Şu bir gitsin ýa-da şu düşünjä gelýär. Ondan arkasında ýa-ni adamam durup daşyndan güýçelýär. Ýa-ni girdiler eller yaragly Amerikanlar girdiler. Raket okunu atıp köşkünü ve İran ettiler. El çarpıp otururlar ağlawaty. Arkasında kendi durmadı halk. Näme üçin diýip bidar boldular. Şo Saddam Huseynin rejiminden, şolong tokumynyň edenetdiliginden, şoň toporunyň edenetdigini bidar bol. Türkmenistanyny diýdir häzirki ýagda şoňa goloýlat diýsem ýalňyş bolmaz. Sebäbi bunlar gan ýutdurup otur bir maşgala bar. Ol häzir ne yurtdan çykyp bolýar, birden para ýöne girip çykmaklygyň özüni ullukan bir problema gördüler häzir. Birden para berip yurtdan çykmaly. Ýygyňa girseň hem gaýdyp çykjagyň hallalla. Onuň daşary çağaň çykyp okotçok boldan pulum geçirden oklar. Bankyň üstüne pul geçirip bilen oklar enatalar görgüller. O görgüller okusunmy, işlesinmi, näme etsinler? Gaty uly gaty kynçylykly ýagdaýlar döretýärler da emeli ýagdaýda. Onsoň bundan hem daşarky güýçler peýdalanyp otur. Onu men näme de görýän? Şo biziň opozitsionerlerimiň diýýänleriniň odan agdymdan sözler çykyp. Oho biz diýä şo daýaş bolsun, kim bolsun şolardan peýdalanmaly diýä. Biz diýä şo yaragly şo taýdak ana diýä Siriýadaky edilen ya zat ýaly etmeli diýä biz. Goý diýä gelsinler diýä, bize kömek etsinler şo musulmanlar diýä, ellerine yara galyp diýä. Bular diýä şeýdik gidiräýmesek başga ýol galmady diýä. Ondan buňa da agdyna çykyp onany oturanlar wa diňläp ay ha wala şundan beter bolmaz diýä. Da gelirler öz musulmanlarymyz diýä, azat edip bererler. Häkimiýet başyna da Türkmenlerimiz gelse boldu da diýä. Ine şu daşary ýurtdaky biziň görüp görenlerimiz gelip diýä häkimiýet ýalarsa näme yaramaz zat boljak diýä. Oň bilen durmaýar. Ol bir şol daýaşyň maýaşyň bir giýräýse ondan sen ýygynyň tap bilmeýär. Hemen bir nady gördüm da şo başda Muammar Kaddafi'ni ýok edenlerine Libya'da. Soň opozitsionerler gaçyp şu tak çekiýe gelen opozitsionerler boldy. Şo da gurdy. Muammar Kaddafi'ne garşy ayağa alandan da soň gaçyp ýugurdyň içinde ýaşaýan men şu tak geldiler. İki tane bile guruluşdum ben.
Bu diye ne oldu diye. Bir de diye daşından niye golluğa karıştık. Bir de diye vaada verdiler diye. Bir de demokratiya kurup verir. Sizin diktatörünü diyor o der. A diye son diye yurdun içine kim girdi? Elleri diye yaraglı sakallı murtlu bir ne tanış adamlar girdi diye yurdun içinde peyda var. Bunlar diye iki tarafa öldürüyor diye. Hem opozisiya karşı ok atıp yatırdı ya. Hem hükümet duyuşlarına iki tarafım kan yoktu. Bizim diye ona karışmadık diye. Biz diye onu yalgan yok. Öyle karışmadık diye. Biz hedir marka dahi gider biz hakim ediyorlar olur. Yok. Bizi öldürüp yatırlar. Bizim bilem de o kim bize ok at ya. Hükümet işler atan yok diye bize diye. Sakallı mırtlı taşından gelen adamlar at ya. Neticede bunlar mı öldürü kaçıp oradan tıpkıya. Men diyecek olan adam ana bulaşıklık şey edip de öğretiliyor. Yani sen şirket açacaksın. Yine sana golla verecek diye bir giden ne atan adamlar taşından giriyor. İki tarafa öldürüyor onu. Olar hem hükümet uyuşlan öldürüyor. Hem adatan ayetlen kanun yok ya da baş alıp çıkarıyal bolon o. Sebebi ne için? Amerika'da da yan kaydışım yal Amerika'da da yan bulaşmaklığı gıdıklanma bildiriyen ulu güçler var. Olar hem insanlar ne hemen maksat edin ya? Ortada çökörmeli. Amerika'da da yan çökörsek gün ortada ullokan bir bulaşıklık döröse ortadan yağdayı ondan bulaşıyor. Şon ýaly nemeler, senariýalar bar. Şoň üçin bu taýda gaty uly tarap neme, köp taraplayın meseleler bar. Ýöne bir şey diýip neme biten okda ýanky aýdylýan. Onu ýöne ýanky sözüňden bir dol gollaýan. İnsan bunu şo diktatorlaryň öýler sebäp bolýar. Halk şoňa kaýyl bolýar. Gelsin, kim gelse gelsin şunlar ur ýok etsin. Ondan şundan agow bolar diýär. Neticede näme bolýar? Şu hopdan hopa düşünýän adamlara yok ho şu diktator otursa da kaýyl şu Libya'daki ya Irak'taki ýagdaýy bar bolmasyn diýdir ýa da käbirler. Ona Ha, diktatoryň tarapyny tutmaga mezur edýär onu gör. Beýleki tarapy mı diýär ýok diýär. Kim gelse gelsin şular bir gitsin diýdir ýa. Ine şu ýagdaýa sebäp bolýanym şu diktator haramzadalar insanyň. Şoň üçin ha, iki tarapynam oýlamaly adamlar. İki tarapynam oýlamaly. Diktatorun gideni bilen ýagdaý düzelýärmi, düzeljekmi? Ýa-da ondan has yaramaz boljakmy? Onam görüp oturýar biz. ha. Şoň üçin hemme tarapyny oýlamaly bu taýda. Yankı İran'ı getiren yağdaylar şu an. Şu savaştan sonra ne olacağı belki de biterek olur. Yani İran'ın kılıççılar gitse oluyor şu yağdaya gelirler. Burada hakimiyetler şunu unutmalılar hükümetler. Korkulup yaşap bilerdin. Yani belli bir ömür vakti vardır. Ondan sonra taşar yurttan o halkını seni alır, keller girerler, yüreğine girer, beynine girerler. Yankı yanak güçler onu sen karşına ulanarlar. Şonu unutmalılar. Bunlar hem işe şeyli hükümet bilerler mi kanunlar? Birem şunu unutmalılar. Her kim ölüp gitti ölümden sonra o eser koymalı özünden. O at koymalı. Tarihte ne bir padişahlar geçiptir, ne bir sultanlar geçiptir. Hay muňne birinden gowy atlar badyr. Yüzde birinden eýli. Erwede de tarih hemişe erwet diýip ýatlap goýar. Şol üçin hakim-de bolsaň, sultan-da bolsaň, näme de bolsaň bir de özünden gowy at goýjak bol. Ol at goýmak diňe özünden soňra ogluň goýmakly bolmaýar. Soňra ogluňy aýyryp bilýärler. Başka hakimiyetler de geliyor. Halkın zihinine kalmalı. Yüreğine kalmalı. Onun kalacak bolsan biraz halkın sesini eşitmeli. Halkı koyun yalı görmeliler. Halk insan, şuların başka yalı insan. Dünya asılasları geliyor, gezesileri geliyor. Okuma hakları var. Tankit etme hakları var. Sen tankit ederlerle sen birden hükümetten düşmeye. Sen aytam o tankitten peydalanıp hükümetin güçlendirmeli. Ansallara yol vermeli. Şey dip güýçlenýär ýurtlar. Partiler bolmaly. Partilerle güýçlenýärler. Her ätýärde pikir ýetirýär. Näme sen her partide diňe özüňki bolsa o parti boljak bolsa başgaları da ýok etjek bolan o ýurt ösmeýär. O ýurt ösmeýär soňunda da ýa-ni aýlanyp şol taýagan seni iýýän. Ol hemişe cennet bolup gitmeýär. Şu zatlaryň hemmesine hakimiýetler düşünmeli bolýar, oýlanşmaly bolýar. Büyük ýalňyşlar da şol. Hem işe vurup öldürüp adıp saklap bilir mi hadi İran'ın kıyali. Ha sonunda dışarıdan yurttan geliyor. Soziyalar sen halkın önünde durmanı aytan süyücülük paylayalar berekeller. O sen şu yağdaya düşmeliler la. Şu yağdaya düşmeliler.
Boran Şona Abdurrahman teşekkür öňünden barmyr. Ha. Abdurrahman şu hoş niyetli yüzlönme bilen tacem näle gepleşek. Bolýa Allah bırak köp sağ ol. Boran Taýýarlaryň için. adamlar Bilinki ýagdaýan näme türkmençe da dogry näme ýylsa aýda otursa ýürege. Ha. adamlar şu İran'da şu video çıkan tonku pajigali wakalarla bağlanşykly söhbetleşdirmede Türkiýeň Edirne şäherindäki universitetiň professory Abdurrahman diýjek gatnaşdy. Söhbetleşdirgen jurnalist Allamrat Rahimfat bardy. Gün ferip dinleýäňiz üçin köp sag bolun. Sağ olun, Tanrı yakasın. Sağ olun, Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanyş bilişleriniz bilenem paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmagy ugrundaky işe sizem ýardam edin.